Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala eşrefil mahlukîn Muhammedin ve ala âlihi ve sahbihi ecmaîn. Amma ba'd. Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu. Elhamdülillah. Evvelki jelesede namazın şertlerinin ikilencisine giyiripdik. Necis nämeler diýip şoň ortagyna goýupdyk. Näme zatlar bilen pak bolýa, suw bilen we suwa meňdeş zatlar bilen ki ýag bolmasa, üstüne necisin jaýy galjak diýip bolsa şöyle bilen ýuwmak mümkin bolsa dogry diýdik. Ondan sonra sıkmaklyk mümkin sıkyp boljak bolsa üç gezek sykmaly, sykyp bolmajak bolsa onu hökmen kataran bolmaly, ýani dammaz bolmaly üç gezek. On eseri aýyrmaklyk mümkinligi warakyny bolsa işgali ýok diýdik. Inni üsüňe degen necisler hiç necisler ýuwmak gerekke evvelle on gurugyny aýtdyk ýöne hawa jigerin, bagyryň gany, dalagyň gany, galypdaky suwuk gany näle doň gany bolan şula üsüňi nezasat etmeýär. Ýa meselen etiň arasyna gany diýdik öýe götürenden sonra şula asah riwayaty wara namazdan çykarmaýar ýöne ýuwsan gawy ýa çiýibiniň büreň bitiň ya garınça şunjulaklarda üsüňe degen bilen hawa bula täretden çykarmaýar, paklykdan çykarmaýar eýin maşyny. Ya balyň da ganyp awvel aýdykdyk. Ondan sonra bir mesele gelýär. Şumat bir ölü ýuwýarlar. Şu ölü ýuwup dukala öýüň üstünden suw degen ýeriniň damya ýuwup duran adam üstüne ýakaplaryndaky duran adama. Eger şu ölüýüň üstünden necis görünüp duran necis bolmasa şondan degen suw necis däl sen üstüne. Ýuwjak bolup eýin maşym haram bollaýdy diýmelle. Emma ölüýüň üstünde kan bolsa ýa bilmeýän awa başga tedekler çykan bolsa necis barlygyny bilýän şonuň üstünden degip sen üstüne degdi onna or sen üstüne degen kataran ola necis bolýar, onu hökmen ýuwmaly bolýar. Ondan sonra şol necislerden durjak jaýyň pak bolmalydyk. Üsü başyňda pak bolmaly diýip aýtdyk. Indi şu durjak jaýyň ne migdarlyk pak bolmaly, necis bolmaly. Asah riwayat maňlaýyň degjek jaýy bilen secdeye gidende dik duranda aýaň duran jaýy şulaň ikisi hökmen pak bolmaly. Emma diýdi bilen, iki diýdiň bilen iki eliň aşagyna secde edende degýän ýeriň necis bolmaklygy namazdan çykarmaýar. Meselen düzde okuyup dursun, sonra görüp dursun ki elin aşağına gumuluk bir zat bağmıştık ya didin aşağına bağmıştık. Bunu namazdan çıkarmaya fakat mekruh etiye. Emma sen maňlaýyň degijek jaýyny necis bolsa ya da aýaň durjak jaýyň ya secde edende aýaň degýän barmaklaryň uju degýän ýer necis bolsa ya oturjak jaýyň necis bolsa onu mundan namazdan çıkarýar, namazyň hökmen gaýtanamaly bolýar. Ştahyna dikkat etmeli. Çon eliň secde gidende iki eliň bilen iki diýdiň degýän ýeri bulara sünnet diýär. Emma maňlaý bilen aýaň degijek ýeri oňa farz diýär. Namazyňda secden gurugyny aýdyp eşdirer. Ýöne bir adam namazda dukan maňlaý degmese hawa ulamalarymyz geçen ulamalarymyz oňa namaz dogry diýipdir. Ya aýagynyň ikisi galata secdeye gidende namaz dogry diýär. Ya biri galta namazy mekruh diýär. İnşallah secden gurugyny onu mufassal aýdyp eşdirer inşallah. Ondan sonra bir ýysly yer bar. Bir necisin ýysy bar fakat. Öýü ýok da ýysy bar. Şol ýysy sen bedenine degmeklik bilen awa namazdan çykarmaýar. Emma şu ýysly ýerde namaz okuymak imkany ýok. Meselen teden ýysy bar bir okuyjak jaýynda namaz ýeriň üstünde. Şoň üstünde namaz okuyup bolmaýar. Ýysy hökmen aýrylan ýerde okuymaly. Eger başga ýer bolmasa. Ýa-da namazyň ýazan ýeriň ýa-da eýin maşyň degen ýer goýan ýeriň bir necis degipdir, oglanjyk peşe goýdypdyr şeýle. Indi şoň bir nemjady bar. Eger şol nemi eliňe ýokaşmasa, eliň öletmese, ýa sıkanda birçe damjada dammasa, şol namazdan çykarmaýar. Şunu dikkat edeýliň. Eger şol damasa, ýa-da öletse, şo oturan jaýyň öletse, munna namazdan çykarýar. Emma şol ýene de aýtýan oturan ýerinde ýa namazlyk ýadan ýerinde hep tazy peşe goýdypdyr. Indi namazdan çykdy bir üsü başym ýa-da namazlyk çykdy diýmelle. Eger şol dammaz bolup ýa eliňi degirende şoň üstüne bir nemjat degýärdi öleden ok eliňi
namazdan çıkmaya, imaşına çıkmaya, namazga çıkmaya. Elhamdülillah ikilinci şertini aýdyp eşdirdik. İnşallah inni üçüncüsini aýdar. Üçüncü şerti awratdy. Namazyň daşyndan okuymadan çüri 6 şerti bar diýdik. Şoň üçüncü şerti awratyny örtmek. Inni awrat diýdigi näme? Awrat diýdigi sen görmekliňde dogurda haram, şeriat haram edipdir şonu. Ve sen halka köýkezmeklik de mowzugyna awrat diýilýär. Awrat diýdi örtülen manasy bar. Örtük gelmeli hemişe onu. Erkeklerden awraty bar, heleýiň hatyrlaň awraty bar. Erkekleň awraty nire? Erkekleň awraty göbeginiň aşagyndan ta diýdiniň aşagyna gelýänçe. Mundan gaýrysy awrat däl. Namazy meni etmeýär. Meselen şumat suwa düşýän, meselen bir arnada ýa-da bir hawuzda şonna keteki köýkezmeler ýerleň hökmen sen giýýän tönökäň diýiň aşagyna gelýänçe bolmaly. Ay halk kiçinrek giýýär diýip ýok. Hanefi mezhepde, biziň mezhebimizde şeriatymyzda göbeň özü awrat däl. Göbeň aşagyndan gasyň üstünden şuru bolýar, ta diýiň aşagyna gelýänçe. İki diýiň aşagy hökmen batyrylmaly. Şo diýiň görünmeli. Şonda sen awratyň örtügli. Halkdan da şunu görmeli. Pes bi namaz okuyup duran hakyň adamna şol awratynyň in aýdar 4-den mir görnäta namazy bolýar. Emma hatyrlanky hemme ýere awrat. Başdan aýagyna çelli awrat. Mestur diýär. Ýöne şeriat şoň ýüzüni saçynyň gögören ýerinden gulak ta eňeňine çelli ol ýanky ýüzü ýuwmaklyň mesahatyny aýdandyr eňçe. Şo taýyny görneniň işgali ýok. Şo taýy awrat däl. Ondan sonra eli goşordan märik işlenmeklik ol hökmen gerek bolýar. Bu da awrat däl. Ondan sonra tofukdan aşakda aýagynyň ýan gadamy goýan ýeri bu da awrat däl. Emma ayan gurrungunne bir neçe kitaplamyz ulamalarymyz şo da awrat diýipdir heleýin hatynyň hakynda. Şo derekli heleýile hatylla namaz okuýanyny joraply okuýmaklaryny gawurupdyrlar. Pet eger gaty gyn bolmasa, awa aýal logolarymyz ejekelemiz, daýylarymyz hökmen şonu namaz okuýanyny jorap giýip okuýsa gawy. Jorap giýmän okuýmaly bilen namazy dogry, ýöne tofukdan beýlek defeli görünmeli. Eliniň de ýanky goşorundan meýlek görünmeli. Ýüzüde gulak zatlary görünmeli. Eger inni görnäse namazy bolýar. Erkek şol aýdanymyz göbekden aşagyndan ta diýiniň aşagyna çelli, heleýinde ýüz bilen, eliniň aýaty bilen, aýagynyň üsü bilen şolar görünmeli diýip goýduk. Ondan soň şol namaz okuyup duran adam hatta okuyup duqa öz awratyny görmeli, ýakas giň bolup, ýewden görnenok. Ýöne öz etek gözlerine öz awratyny görjek bolsa şo da namazy men gatýar diýipdir. Şonu ýakasy zady batyrgyly bolan halatyny okuýmaly diýipdir. Halk görenokdy özü görýär. Şo da bäzi ulamalarymyz namazy dogry däl hökmen örtüli bolmaly diýipdir. Ondan soň şol awrat bolup duran ýeriň 4den biri görnäse namaz bolýar. Namaz okuyup bilmeýär. Okuýan bolsa namazyny gaýtalamaly. Indi ol mygdaryny agat. Meselen şumat hatırlardan aýtsak, goşor bilen ta tirtege gelýänçe bir olupşy. Oňa bilek diýä, injik diýä, onuň toýlak ta goltuga gelýänçe ýene bir olup. Gulaň özü bir tek gulaň özü bir olup. Boýunyň özü bir olup, tişi boýun. Ondan sonra injiň özü tofukdan da tirtege ýanky diýile gelýänçe injik diýä o da olup. Buýduň özü olup. Gasyk biýiliň özü şodur şu olup. Ya meselen oturguşlaryň her gaýsy öz başyna olup. Şolaň her biriniň, şol her gaýsyny aýdany olup bolan ýerleň 4den biri görnäse namaz bolýar. Tek 4den biri. Meselen hatyn namaz okuyupdy, birden ýakasy görnäpdir, şu ewi görnüpdi boýuny, namaz bolýar. Ya gulagynyň birçiji görnüpdi, şoň birçijiginiň de 4den biri görnse namaz bolýar. Näme diýip şey diýip meselen gat tutulupdyr? Ýok. Ol gat tutulmaklyk hatyrlaň heleýiň ol erdeşini galdyrmadan çüri. Özüniň bir erdeşi we ullugy we şol ullugyny bilsin Hudaý tebarek we taalaň ýanyki özü hemmedadyň yaradypdyr. Şoňa namaz okuyjak bolup durgan şunjy özüň ört, ketekilerden ne hökmen özüň ört diýdigi. Näme diýip?
Şumat ol ay bey wara qyyn aýtdy diýmeli ýok. Sen şöyle meselen hey wara qyzyan zat etýän bolmaýarby diýip ol qabrdäki kıyametdäki bolup duran gün 2 neýde megdarla geljek. Ondan sonra on qyzygynyň egine geçip duň sen. Olan qyzygyny şumat sen namazda durup aýryan bir adaç qyzgyn bilen beýleten beheştiň bir sawuklygyny, beheştiň bir keýif etmekligini ştada satyn alypdyň. Hudaý tebarek we taala namaz okuýarlar beheşdi diýe. Şunjalik şaraýatly namaz okuyan adamyň şola. Ondan soň saçy öz başyny olup hereleýin. Hatırlan sallanyp duran saçy da öz başyny olup. Yani şol kellesini örtüp duran saç wa şoňda 4den 1 görünse namazy bolýar. Kellesinden aşak sallanyp duran saç wa da anni. Oňda 4den 1 görünse şoň bilegini şo duruşun tutup 4 bölüňde meselen 40 sant diýsek, şoň 10 sant görünse namazy ýene bolýar. Pes gayrat edeýliň, awratymyz hökmen bilip duraýlyň. Nireden nirek awrat, şol awratlary namazda dursaň namazyň bolýar, halka dökökseň günäkärçilik bolýar. Şonu gayrat edip hökmen awratymyz bileýliň. Hatta namaz okuyup duran hatanyň könügi ýuka bolsa, ýa başatary ba, şol başatary ýukajyk bolup da aňyrsyndan saçy belli boljak bolsa, ýa eýinmaş giyipdir aňyrsy belli boljak bolsa, namaz okuyup bilmeýär. Ol eýni ýalaňa çokuyup duran ýaly. Namazy dogry bolmaýar. Ondan soň eger şol ýanky görünüp duran ýeri, meselen bir ýer ýyrtykmyşdyk, şol olubyň içindäki ýyrtyklary üýşüreňde 4den 1-ne ýetjek bolsa, meselen biraz ot degipdir, biraz deşilipdir, görünüpdi aňyrsy, çi erkek çi hatyn parak etmeýär. Şoň deşiklerini üýşürip bir şol olubyň, şol bölegin, awrat ýeriň 4den 1-ne ýetjek bolsa, açyk ýer näme namazy meni gatýar. Hatta şumat oglanlamaz erkek oglanlaň giýýän julborlary ýa üstünden giýýän könekleri daralygly, gysgalygly. Şonu secdeye gidenni arkasy görünýär. Aýtdyk. Her baş öz başyna bir olup diýdik. Gasyň üsü bir bilen bile bir awrat şon bölegi küllün aýlanmaklygy. Şonun aýlanany 4den 1-i nire bolýar? Şoň 4den 1-i meselen hemmesini aýlanyda 1 metr boljak bolsa, şoň arkasyndan meselen 35 sant görnäsa ýa 40 sant görnäsa namazy bolýar. Pes edici walla şol eýin maşlamyda habardar bolýyň, ulyrak könekge ýeýliň, julborlamyz dar geýmäliň. Ol bizden kafirlaň, ýahudlaň, mesihliň, biz musulmanlary öz eýin maş sünneti bolup duran eýin maşlamyzdan aýryp da başga bir eýin maş giýinrek julborga ýamaly şojunysdan. Giýinrek könek, ulyrak könek geýmeli. Özünün bir gurrunlary bar. Hatta ýeňgi namaz okuýmak da mekruh diýe. Dogry awrat däl. Onda da şoly tirseňden geçşek bolsa, şo da mekruh diýip gelýär kitaplarda. Biz gayrat edeýliň, awratlamyzy, hawa örtmekliň ýolyny, näme zatly bilen awrat açylyp namaz bolýar, şo zatlary hökmen bilip oturaýlyň. Elhamdülillah, şertimiz namazyň şertleriniň üçlençisini aýdyp eşdirdik. Indi menden edafrak suallaryňyz bolsa, muny öz ulamalarymyza, imamymyza ruju etsek, onu aýdyp bererler. Indi namazyň şertleriniň 4-lençisini aýdyp eşdirsek, 4-lençi şerti kıbla bakmak. Namaz okuyjak bolsaň hökmen kıbla garşyn bakmalysan. Şol kıbla bakmaklyň gurnuny näjirek namazyny hemmeläň 3 tane evvelki şertlerini bitirdiň, indi namazlyk ýazjak, ýani düz okuyupdyň namazlyk ýok, şol kıblaň tarafyny hökmen bilmeli bolýar. Özüň deska bilen bilersiň, kıbla namaz bilen. Ýok, özüň ustaly bolup özüň bilersiň, ýok, bir ýerde ki bilen ok, şonu hökmen bir adam tapmaly ki şol adamdan soraşyp da kıbla nirede aýdyp, şol bize aýtmaly, şoň üstü bilenne kıblak dogurja bakmaly. Indi şol kıblaň iki jüri gurruny bar. Beytullaň gapdanyna durup, Beytullany görüp duran adam dogurja aýyna bakmaly. Dogurja şu kıblaň önüne bakyp durmaly. Ýüdi şoňa bolmaly. Emma kıbladan daş bolup duran adam, görünüp duran adam da başga ýerde. Ol kıblaň tarafyna baksa bolýar. Şu aşakdyr şi, kıblaş tarapdadyr diýip billimi bolly. Şoňa bakdy, pardy bitdi. Ýani dogurja aýy gözü görmekli gerek däl, şonu görüp bilen okdan. Pes daşdaky duran adam kıblaň aýyna bakmak gerek däl, kıblaň tarafyna baksa bolýar. Ondan soňra şol kıblaň bilmekliň ýoly, bilmeseň hökmen şol bilýän adamlarda bagda şondan soraşmaly.
Eger ýok bolsa, ona näme etmeli? Awa deskan bolsa deskan bilen gözlemeli şumatga çykan deskaly bilen kıblany ýerden köke diýe. O bolmasa özüň pikirlenmeli, gaw oýnanyşmaly. Ay kıbla şadadyr da diýip, hawa gün beýlen ya ýyldız beýlen, kölege beýlen ya ay beýlen özüň bir neçe datlary öz kelleňde şydyr da diýip baksaň, şol namazyň dogry kıbla garşyn bollugy bolýar. Eger çendi ki sen dogry tersine bakan bol. Meselem kıbla aşakda bolsa, sen dogry ýokaryk bakypdyr. Ýöne sen bileňok, pikir depdirsin kıbla hökmen şadyr diýsen, namazyň dogry. Emma sen pikir etmänjek, namazyň kıbla nerediğini bileňok da, ay şadyr diýä akamdy pikir etmän bakypdyň dogry kıbla dogry düşüp berdiň. Namazyň dogry däl. Başga ýerde bolup kıblaň jaýyny bilmediň şeýle. Pes hökmen kıblaň taraplaryny bilmeli. Ondan soň merid adam bakyp bilmekligi kıyın kıblaga binäme etmeli. Bir adam da yok, şonu götür akam ine kıbla baktıracak bolsa, adam da yok, kıymıllap de bilmeye, ona nirek baksa, şeylek bakamalı namazdan çürüyor, yani kıblani tarafını bilmeyen adam. Ondan sonra sağa adam kıblani bilyen yerdediğini, demiş okuyup durun. Yöne eğer kıbla tarafa baksa, arkasından ya kaptanından düşmeli gelecek. Ya da şuna bir yol var, bir da şuna dik duran kadat diyen ok, şundan taraf gelir mi ki deyip korkuya. Onu şu tarafa var namaz okuyamalı. Hayır taraf şundan korkuyan yerine, avuştadan gelir turup gördüm, biraz ederini şu tarafa bakakam namazın okuyusu doğrudur. Ondan sonra nefil namaz okuyacaksın. Ol maşinle barayan, maşinin içinde otobusun içinde otuyun. Ya başka maşinin kaptanına otuyun. Namaz okuyorsun geliyor. Nefil namaz, parda, kaza onunla sen haydi taraf boza namaz okuyuvermeli. Oturan jayın pak boza, sen Allahu Ekber deyip oturan yerinde namaz okuyuvermeli. Çon Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem şol işi edipdir diye. Ondan sonra namazın içinde kan, billin ters vakanını, beylek bakıp durun deyip öl yadın düşüyor. Ya da daşından biri gel akam namaz beylek bakıp okuyor öl. Ben doğru düşmeyip durun deyip ölün şu tadı aylanmalı. Eğer aylanmasan namazın bozuluyor. Hükmen namazına doğruca bakmalı. Eğer inni bir adam kıblan tarafını bilip du, ay men bakacak ya beylek bakacak da ne olur kadiyada? Şi İmam Mağdam'ın rivayetini var, aşırı adam kafir olur diye. Çon parda inkar etti diye, çon namazın parlarını bir de o. Şu derekli hükmen onu haberdar olmalı. İnne bir mesele var. Şumat uçunda samalyotta ya da meselen yankı hava pimada namaz okuyacak bolsan, ya katarın içinde şunu namaz okuyacak bolsan ne etmeli? Onna eğer dik durup mümkün bolsa, dik durmak bilen hiç işgali yok bolsa dik durmalı. Kıbla bakıp da bilecek kıblan nerediğini bilyen, mınna da hükmen kıbla bakmalı. Dik durup bilmeyen, hükmen oturmalı kıblan zayını bilyen kıbla bakmalı. Eğer yok, bile bolonok, ne kıbla bakıp bilyen, ne dik durup bilyen, onun şu oturunca yerinde imad etcik namazın okuyamalı. Hükmen kıbla bakmaklık gerek değil. İnni bada uçun ya başla maşillan korksan şi kıblan gurrunlarının gurrunu 4 tane şaraitlerini ayttık. İnşallah inniki selese de namazın vaktlarını, ondan sonra niyetini inşallah aydıp eştirer. Vesselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu.